Ece barcak dedim ben hem tünyonu can etip atıyorsun. Böyle Ece barcak koş. Argida için çağırýanmasa. Bir de görüşmäne wagtken. Yani eşelerimiz näçe gün görüşekmiz belli däl. Göwüne degme gaýta. Bar. Böyle de Ece'ndir da yani boş can etip böyle çağırıyor. Ýalňyşma. Oňsy bir turayly. Sağadan bir çene bapdyr. Böyle de turaylı. Sana da yaram bolanak geçirli. Afsan. Şad alay. Ne için alanı? Valla Niyaz. Al Selvi. Näme Olsun. sağlıkmy? Näçe önjaňym alan SMS-den jogap beraňa. Näme bolýar sana? Selvi. Bizim wagty hemme daha tutardy. Bizim aramızda hiç de bolmadyk ýaly geçdi. Näme sebäpden gutartmaly? Düşünmedim. Şu gün ödejesin siýlemadyk gyz. Ertin meň ejemem siýlemez. Şonuň üçin gutarjak barlary. Hoşga. Gepil orada oturacaklar Rövşen. Öňüm şu wagt sowdalar pes. Bergidarlaryň bergisini getirir. Sen mara näme etdiýsene? Hemmesini skip gawy. Şolar sat, şonun maşgalar etme. Bar, dagy öýleme. Bar. Akbarat arbada. Ha, bar ol. Geldiňmi? Näetdiň? Ay. Sonra bilmedim dost. Ona da dilim varmadı mena. Aýtsaň bolmaýarmy? Çağalar ýarana pul berip iň bolmanda aýlyň bir öňünden soramal keningde. Ay şoňa da dilim varmadı ay dost. Ay howada. Haçan nafen. Julian boş wagty. Ýöne köýje salamam käbir adamlara. Dilekçilik edýän ýaly görkezýän. Garyplyk. Bu dünya pulun ýoklugy däldir. Ol sen her bir sözüňi dilekçilige öwürýän maslakçy kuş misaldyr. Belki garybyň salamam mümkürlik bilen alınýandyr. Onuň ady doğru dost. Şoň üçin hem erkek kişiler mertlik bilen aç bolýarlar bolýan. Käbir itler ýaly küçükler ýaly soramaya. Onuň ady doğru dost. Ýoldaş, bir gaý edesler. Ýa. dost, oturunca zada Feraday'da. Ahir, cücücük. Doğrudanım da kovzalar eken ay nomerni alalım. Nomer nerede? Salam, hoş geldiniz. Gerekli adamı var mı? Kova gerek. Sen ip bilmeyen lattan. Ben gerek oldum. Ne ettim dost? Daş ettin de dost. Bardağı getir, näme dursun? Şunu var mı getiren eder beyaşmında? Sen oraya anlay dost, buların şeydik kurlaşmalı ha bular ulan. Nara? Oğlanlar salam alaykum. Mümkin bolsa bir 5 minut taşına çykaýly. 5'tel 10 minden çıkıp bala yoran dost. O ne hem aytsak zadın var. Oğlanlar köpçülükde ýanky kerekedinize gelişiksiz diýip pikir edýär. Gaýtalamajak bolar. Elin ayro. Pulum mu isteýişim ýar gurulşyk. İstesem gelin gyzlara laqatjak sana näme o? Isçäňmi? Bara ikiňizden gözüm görmesin ha. Sen garaşadır. Men seni ettirişmeseret. Birine jaňa deýnädir. Duştaý erkek bolsaň. Jaňat, sene dost, jaňat. Alo. Ağam 10 be közüne gelýär çaltyrak. Ha ola gülmeýdiler şu. Ana geldi lan. Hay siz. Ha nanam şolay. Yoranı gurlaşalan. Yora. Salamu aleyküm dost. Olmaýandy. Wa aleykum assalamu aleykum oğlanlar. İnciklere azal veripsin dost. Şeýle özüňe gowunyň etýämi? Ejirler bilen deň bol. Bular sen inlen bolsa bulan edin hereketi men sana aýdyp bereýin. Dost oturunca zada Feraday'da. Ahir cücücük. Doğrudanım da kovzalar eken ay nomerni alalım. Eşdäň merdan.
Gelin gyýylar bilen awraýmyzdyr. Olar biz üçin mukaddesdir. Sen köpçülükde özüň alyp baryp oňarmasaň, terbiýäň ýok bolsa, meni bular ýalyk ýere çağırma. Ençeme oglanlar gyýylar türkmeniň awraýyn galdyrjak bolup, a sen bolsa näme işläp börsiň? Dost, men ýanglış geldim. Men senden ötünç soraýan. Kardeşim ötünç soraýar zat ýok. Bular ýaly bolsa oglanlar bilen gowsa gatnaşmajak bolýar. Tuğulum, sen nire bu yerler nire? Neymiş yaparsın? Ay dost şu an seni görayınlık geldim lan. Ne cevap verem görmedim ha o. Ne oldu? Ne hale del görmüyor? Düğün of. Gecen düşüme gir. Neymeden bilemek yüreğim bir hilek. Erbet bolyar o. Yok dost, ecen düşme girse kovul kodurlar. Belki. Can geliyor mu? Alo. O. Tuğla mı? Şey dediler mi? Balya. Bağır menen şu an Selman'ın yanına geldim. İyi oraya nereden uğraşar? Balya. Ne mi dost? Geldim zanattılar dost. Ne mi? Doktora gidip geliptir. Anlam? Qeydimiz olýar diye. Yaşlı deyince olsun dost. Ha valla sana da davet ettir. Ana dost, ecen düşme girenden sebebi. Ulyazlık qeydina, ecen adındaktan. Vah ecen can. Çuvar aramızda olsan bana. Uyanın bu gece karadır oli. Ecem canem için düşme girdin. Sarılırım gali yine sarılırım. Ecem canem için düşme girdin. Hawa. Indi näme garaşaň? Başlarına entek wagt bara. Sen 2026'a girsek başlayacak diýdiň-ha. Şu yanlar geçersen başlayacak. Tüýs ýaltaň gürrüňde. Başlamak üçin ökmen saat gerek däl. Ya bahanaň howaň sowuklugymy? Başlayacak. Yaltalgan taşlayacak. Edil ýaltalygyny taşap bilermiken? Doğanın bilen oyun etme. Bir başlasama tutturmayanım. Şu an telefon oynap oturuşuna tutulan uşaly. Başlandy göräýmesek doganjygym. Ceren aman. Ente gelmedim olaňyz? Yok malum garaşyp atýarys. Oğlum, dünkü sapakta ertäge işine şuun başla diýen sözü kime deýişi diýipdiňiz? Benjamin Franklin. Ha näme? Amanam olimpiada taýýarlygyna başlap bilmän ýetip. Şu an şoýadyma düşdi. Aman. Näme başlar bilen o? Malum şunlar telefona köpüräk öňsünmidýär. Başlajak bolýanam bolýan ýaltalam tutuberýärdi. Beýdip özüňden narsaňa başlap bilmänçi geçersiň. Birente adamlar işe başlajak diýip şol işi başlap bilmeýänligi üstünlüklerden akgaly. Nirden başlasam gowaljagyny entek dol pikirlenmedim malum. Bir işe başlamak isleýän adam ýol tapar. İslemeýän bolsa bahana diýär. Napoleon Hill. Saňa gelişdirmedim aman. Düşündüm malum. Başlamak üçin şiýjem geçler. Onda şu gün başlaýas. Gepleşdikmi? Hawa malum gepleşdik.